Ýazyp ikiňiz gelişýäňiz, gürleşiň, görüşiň zat diýmäň. Özbekmi diýýär, özbek däl o türkmen Aşgabatly diýip otyr, özbekmi diýip soraýarlar. Her kim geň galýar. Özbek däl. Gaýrat edip oýnaýan zatlar ýazma, Laura Yslam goşmak zat diýip ýazmaň, ýo ýo. Oglanlar ýo. Näme biziň ikimizi şeými gelişdirýärler. Gelişdirip otyrlar-la ikini. Weto etdim şu adam maňa ýazyp otyr. Ada seret türkmen däl diýýär Laura diýip ýöne öz ady däldir-la öz adyň däldir-a Laura ýa öz adyňmy şo? Öz adym. Karoç men. Şeýle benim bir abim bar Markus diýen. O geldi efire. Hiç duýdunmy? Eşitdiňmi hiç Markus diýip? Markus baba Markus baba Markus baba welcome. Eşitmedim. Bak bak bärigem ýazýarlar görýäňmi Laura Laura diýe. Aa wow Markus buraya-da geldi. Walla teşekkür ederim. Aý indi boldy. Markus kim? Markus çok büyük birisi. Normalde birazdan göreceksin nasıl büyük olduğunu. Güzel. Gaty uly, gaty daýaw birdi. Hudaý saklasyn. 45 level gördüňmi şo TikToka girýäňmi düşünýäňmi level zat. Ýok, birinji gezegim girip otyryn men düşünemok eken TikToka. Şo profiline basaňda 45 Efir şu wagt birinji gezegim etýän. Profiline 45 diýip brilliant çaş dur-a. Şo näçe uly boldugyça pizdes diýmek karoçe. Öýlemi? Alpa spasiba alpa alpa alpa. Hawa häzir. Seň destekçileň köp öýtýän hä Yslam? Aý gowy görýänler destekçiler Hudaýa şükür. Ynsan kalbinde ekmegini ýer diýýär adamyň ýüregine görä hemmeler. Aý onda sen karoçe şeý Türkmenistanda Aşgabatda sylanýaňda hä? Aý ýok laý. Aý bilemok men öýden çykmamsoň kän o zatlar diýen ýöne gowy görýänler bar. Ýeke öýde a bu he millet maňa Laura Yslam diýip ýazýar. Öýden çykman näme işleýäň? Işleýäňmi ýa işläňokmy? Öýde diňe telefon işleýän telefonda aýr haýyr sogap kömek ö. Aý haýyr sogap işleri diňe gowy zatlar. Ebnolýa dam spasiba Ebnolýedi Alpa Markus. Ýok instagramda ýok. Yslam Selbi kim aýdýar Yslam Selbi diýip ýazýarlar. Sen Selbi diýdiňmi adyňa? Ýo, Selbi diýmedim, meň adym Selbi däl ki. Maňa şumat millet Laura Yslam, Laura Yslam diýip ýazýar. Arkasyndan ýürejik goýup. Ine hakykat birinji gezek birinji gezek bir gyz bilen gelişdirip otyrlar şu wagt. Sag boluň chat. Birinji gezek birinji aslynda hiç bir gyza barsam göni gyz alma efiriňe gyzdan çyk zat diýip ýazýar meňkiler bara ýöne birinji gezek gaty geň galaýman nädip Bir gyz bilen gelişdirýärler. Gaty gowy gördüler öýdýän seni. Aý может bilemok gowy görendirlerdirde. Menem tiktoga düşünemok ilkde birinji gezem efir açýan. Gürleýiş içiňden geçip barýaraý näme zadaý bulaý. Sen sen diňe gürläp otur biz saňa seredip oturjak. Ýok, senem gürle-de. Aý sen gürläňe, men gürlämde trubadan çykýan ýaly sen gürläňe ýokup barýar oşa ennam jan barýady weli sen gürläp başladyň ol agyrysy zat aýrylyp başlady. Baý-ba. Onda men seň bilen her gün efir edeýin agyrylaň geçsin. Ýumşadyp bolarsyň. Sen meň dermanym bolduň indi Laura. Hä? Markus gidipdir-ä. Duran malo, maloýa maloýly. Eý, kim o? Ýaman gowy şol. Maloý diýip, dos oglanma. Ha. Kiçik boýly. Al al. Birmi? Yes, mother. Yslam Selbi diýip ýazýarlar. Selbi öňki söýgüliň öýdýän hä? Arzuw gowmy? Oo gardaşym.